Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleriniň bu sany türkmen we özbek liderleriniň soňky 5 ýylyň dowamyny iki ýurdun arasyna malaşyran döwlet resmi we iş saparlarynyň kronologiýasyna gönükdirýär. 20-21 oktýabrda Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň çakylygy boýunça Aşgabatda resmi sapara malaşyrdy. Özbekistanyň öňkü prezidenti İslam Karimow 2016-njy ýylda tarpa taýyn aradan çykandan soňra häkimet başyna geçen Şavkat Mirziýoýew döwründe Türkmenistan bilen Özbekistan arada döwlet başton derejesine gelimi gidim köpeldi. İki ýurdun döwlet baştonlarynyň Türkmenistan bilen Özbekistan arada malaşyrýan saparlarynyň ýygjamlaşmagy Merkez Aziýa ýurtlarynyň arasyna serhet dawalary ýaly käbir problemlara garamazdan sivit gatnaşyklarynyň östürilýän wagtlaryna gabat gelýär. Şavkat Mirziýoýew WDP girişmeginden 2 aýdan gowrak wagt soň ilkinji daşary ýurt saparyny 2017-nji ýylyň 6-7 martynda Türkmenistana malaşyrdy. Bu saparyň dowamyny Türkmenistan bilen Özbekistanyň arasyna strategik hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekildi. Mirziýoýew şonda Amy derýanyň üstünden geçýän Türkmenabad, Farab demir ýolu we awtomobil köprüleriniň açylyş dabarasyna gatnaşdy. Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýokary derejeli mihmana Ahal Tekebedewni sowgat berdi. Munun ýygyny şol ýylyň 20-nji maýynda Mirziýoýew ýene bir gezek ýöne bu sapar iş sapary bilen Türkmenistana bardy. Türkmen medeniýetine görä Mirziýoýew bilen Berdimuhammedow Hazaryň kenarynaky awaza maslahatlar jaýyny iki çäk duşup esasan Owganystana hyýadalary kadalaşdyrmak babatda gepleşik geçirdi. Bu aralykda iki ýurdun arasyna ýokary derejeli gatnaşyklaryň badalan döwürleri Türkmenistanyň we Özbekistanyň döwlet serhedini kesgitlemek boýunça hökümetara komissiýasy has ýygy-ýygydan duşup başlady. Şeýle ýygnaklaryň biri 2017-nji ýylyň 2-7 iýul aralygynda Aşgabatda geçirildi. Käbir Merkez Aziýa ýurtlarynyň arasyna Sowet Soýuzy 1991-nji ýylda dargaly bäri dowam edýän serhet dawalary bar. Türkmenistan Gazagystan aradaky döwlet serhediniň çäkleri babatda ýaňy ýakyna dolu ulalyşy geldi. Özbekistan bilen aradaky döwlet serhediniň kesgitlenilmegi boýunça hökümetara gepleşikler dowam edýär. Türkmenistan bilen Özbekistan arada uzunlygy 1621 kilometr barabar bolan umumy serhet bar. 2017-nji ýylyň 17-nji sentýabr güni bir ýylda 3-nji gezek Mirziýoýew Berdimuhammedowyň çakylygy boýunça ýene bir gezek Aşgabatda bardy. Bu gezek ol Aşgabatda geçirilen halkara sport çäresiniň ýapyk binalarda we söwüş tunugaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň açylyş dabarasyna gatnaşmak üçin Türkmen paýtagtyna bardy. Şol ýylyň 1-6 oktýabr aralygynda Türkmenistanyň we Özbekistanyň ýörüýte iş toporlary iki ýurdun arasyna serhetleri kanun taýdan kesgitlemek boýunça ýene bir gezek daşawuzda duşuşdy. Soňky 5 ýyl Merkez Aziýa ýurtlarynyň döwlet başçylarynyň ýygy-ýygydan geçirýän duşuklaryna şaýat boldy. Şeýle duşuklaryň ilkinjisi 2018-nji ýylyň 15-nji martynda Gazagystanyň paýtagty Astana şäherine geçirildi. Diňe Merkez Aziýa ýurtlarynyň liderleriniň gatnaşan sammitine 4 sewit lideri Gazagystanyň şol wagtky prezidenti Nursultan Nazarbayew, Kyrgyzstanyň şol wagtky prezidenti Soronbay Jeenbekow, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon we Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew gatnaşdy. Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Merkez Aziýa liderleriniň ilkinji regional duşugyna gatnaşmady. Ýöne öz ornuny ogly Serdar Berdimuhammedow berdi. Şonu Türkmen wekiliýetine mejlisiň şol wagtky başlygy Akçy Nurberdiýew başlyklyk etdi. Serdar Berdimuhammedow şol wagtlar Türkmenistanyň mejlisiniň kada kanunçylyk baradaky komitetiniň başlygy wezipesini ýerine ýetirýärdi. Hatda şol duşukda kişi Berdimuhammedow Gazagystanyň şol wagtky prezidenti Nursultan Nazarbayew bilen iki çäk duşugum geçiripdi. Döwrün Gazak prezidenti Nursultan Nazarbayew Merkez Aziýa liderleriniň ilkinji regional sammitiniň ýygyny beren beýanatyna sammitiň dowamyna sewitiň suw problemasy bilen bagly ýagdaýlara garalandygyny aýtdy. Iň esasy mesele suw problemasy. Biziň döwletlerimiz iki uly derýanyň, Amy derýanyň we Syr derýanyň boýununa ýaşaýan 70 million adamdyr. Bu ýerde biz syýasy sowdanyň bolmaly däldigi barada ulalaşdyk diýip Nazarbayew regional sammitiň ýygyny metbuatda sitirlendi. Bu sammitden göni bir ýyl soň 2019-njy ýylyň martynda Nursultan Nazarbayew WDP-den çekildi. Gazagystanyň häkimet çalyşdy.
İlkinji gedek geçirilen regional sammitden bir ay töwereği soň 2018-nji ýylyň 23-24 apreline Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Özbegistana döwlet saparyna manaşyrdy. Mirziýoýew şonu Berdimuhammedowyň bu saparyny taryhy atlandyrdy. Bu saparyň dowamyny Özbegistanyň paýtagty Daşkent şäherine Aşgabat seýilgähi we Xarezm welaýatynyň Ürgenç etrawyna türkmen-özbek dostluk öýi açyldy. Mirziýoýew bu sapar bilen bagly medeniýet çykyşyny iki ýurdun wekilletleriniň arasyna geçirilen gepleşikleriň dowamyna çözülmedik meselelerin galmanlygyny aýtdy. Ýöne Berdimuhammedowyň Mirziýoýewiň häkimet başyna geçmeginden soňra Özbegistana manaşyran ilkinji döwlet saparynyň dowamyny bir geň waka boldy. Ýöne bu waka barada habarlar sapardan bir hepde soň 7-nji maýda medeniýetde şöhlelenýär. Aýdylmagyna görä şonu 23-nji aprel günü saparyň ilkinji gününe Mirziýoýew Daşkentde Gurbanguly Berdimuhammedow bilen ýörep barýan mahaly polisiýanyň bir ulogy sirenasyny, ýagny howsala signalyny ýakyp prezidentleriň ýanyndan geçipdir. Özbek prezidentiniň bu ýagdaýa gahary gelipdir. Şonda Mirziýoýew garaşylmadyk bu waka sebäpli prezidentiň gory gullugynyň şol wagtky başlygyny işden boşadypdyr. Daşkentiň polisiýasynyň ýol gödäwçiligi gullugynyň şol wagtky başlygyny bolsa tutsak etdiripdir. Şol ýylyň 24-nji awgustyny 2 ýylda 4-nji gedek Mirziýoýew iş sapary bilen Türkmenistana sapar etdi. Özbek prezidenti araly halas etmegiň halkara gadnasyna agza ýurtlaryň sammitine gatnaşmak üçin iş sapary bilen awaza bardy. Bu sammite Gazagystanyň şol wagtky prezidenti Nursultan Nazarbayew, Kyrgyzstanyň şol wagtky prezidenti Soronbay Jeenbekow, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon, Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew we Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow gatnaşdy. Liderler ýene-de bir gedek sebitiň suw meselesini ara alyp maslahatlaşdy. 2019-njy ýylyň tomsyna Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň saglyk ýagdaýy barada, hatda onuň aradan çykan bolmak ähtimallygy barada sosial ulgamlarda dürli habarlar peýda bolup başlady. Şeýle habarlar gyzyşan döwürleri Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň medeniýet gullugy 2019-njy ýylyň 24-nji iýulyna beýanat çap edip Gurbanguly Berdimuhammedowyň Özbek prezidenti bilen telefonu gürleşenligini habar berdi. Bu beýanat Türkmen prezidentiniň ölümi barada sosial ulgamlarda ýyldyrym çaltdygyna peýda bolan habarlara suw sepdi. Şol ýylyň 11-nji oktýabryna Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew Gydanyň döwlet baş tutanlar geňeşiniň sammitine gatnaşmak üçin ýene bir gedek iş sapary bilen Aşgabatda bardy. Türkmen paýtagtyna geçirilen bu sammitde ýene bir gedek Awganystana parahatçylyk meselesi ara alınıp maslahatlaşyldy. Gazagystanyň heniz ýaňy bir häkimet başyna geçen täze prezidenti Kasym-Jomart Tokayew Aşgabatda geçirilen Gyda sammitine eden çykyşyny arkalaşyk agza ýurtlaryň arasyna Schengen wizasyna çalymdaş wiza düzgünlügi girizmek barada pikirlenmegi teklip edip çykyş edipdi. Ýöne bu wakalar heniz dünýäde koronavirus pandemiýasy ýaly global wakalar. Russiýanyň Ukraina esassız goşun girizmegi ýaly halkara konfliktler ýa-da Gydanyň günorta goňşusy Awganystanda Talibanyň häkimiýeti ele geçirmegi ýaly möhüm sebit hadisalar ýüze çykmanka bolup geçýärdi. Şol ýylyň noýabryna Gurbanguly Berdimuhammedow Merkez Aziýa liderleriniň ikinji konsultativ geňeşine gatnaşmak üçin iş sapary bilen Özbegistanyň paýtagty Daşkent şäherine bardy. 2019-njy ýylyň ahyrlaryna, 2020-nji ýylyň başlaryna ilkinji gedek Hytaýda hasap bolunan koronavirus keseli tutuş dünýä ýaýrap başlady. Mart aýyna koronavirusyň pandemiýa elan edilmegi bilen döwlet baş tutanlarynyň daşary ýurt saparlary ymykly egsildi. Pandemiýanyň arasyny 2021-nji ýylyň apreline Mirziýoýew ýene bir gedek Aşgabatda sapar etdi. Bu gedek ol Gurbanguly Berdimuhammedowyň kakasy Mälikguly Berdimuhammedowyň ýaz sadakasyna gatnaşmak üçin Türkmen paýtagtyna bardy. Ýa-da Mälikguly Berdimuhammedow 2021-nji ýylyň 18-nji apreline 88 ýaşynyň içinde aradan çykdy. Türkmenistanyň döwlet mediasyna agyr gününe öz kardeşine duýgudaşlyk görkezýän Mirziýoýew görkezildi. Berdimuhammedow bilen Mirziýoýewiň bir türkmen mescidine el açıp tüwür galdyrýan görnüşde medeniýet serişlerlerini çap edilen suratlary köpleriň ýadyna galdy. Mirziýoýew 29-njy aprelde Gypçakda Gurbanguly Berdimuhammedowyň kakasynyň 7-si geçenden soň ilkinji anyna aşamtyna berilen sadaka gatnaşdy. Şol ýylyň awgustyna sebit liderleri ýene bir gedek awazada duşuşdy. Mirziýoýew Merkez Aziýanyň döwlet baş tutanlarynyň nobatdaky
konsultativ duşuşuna gatnaşmak üçin ýene bir gedek Türkmenistana iş saparyny amal aşyrdy. Sewit liderleriniň duşuşklary ýygymlaşýan mahaly Merkezi Aziýa ýurtlary ýuwaş-ýuwaşdan täze liderlere şaýatlyk edip başlady. Bu samite ýam Gazagystanyň Nursultan Nazarbayew ederek Kasym Jomart Tokayew, Kyrgyzstanyň Soronbay Jeenbekov ederek Sadyr Japarow gatnaşýardy. Sewit mediýasy bu duşuşykda Merkezi Aziýa liderleriniň esasan ýene bir gedek Awganystana howpsuzlyk ýagdaýlaryny maslahat edenliklerini habar berdi. Ýöne samite gatnaşyjylar Sewitiň günorta goňşusy Awganystanyny 10 gün soň häkimetiň çalyşjagyndan Taliban söwüşçileriniň Kabulda häkimiýeti eýelejeginden megenen bir habardy. Sewit liderleri ýylyna duşup Awganystanyň howpsuzlygy we parahatçylygy maslahat edýän mahaly 2021-nji ýylyň 15-nji awgustyny Taliban Merkezi Aziýa bilen serhetleşen Awganystanyň paýtagtyny häkimet ele geçirdi. 2021-nji ýylyň 5-nji oktýabryny Gurbanguly Berdimuhammedow özbek kardeşiniň çakyrlygy boýunça resmi sapar bilen ýene bir gedek Daşkende bardy. Iki ýurdun döwlet gödäwçiligine media ferişdeleri bu saparyň dowamyna hem esasan Awganystanyň parahatçylygyň ara alynıp maslahatlaşylaryny habar berdi. Şol ýylyň noýabryna Mirziýoýew ikinji möhlete prezident uglan edildi. Munyň ýa-da ol 2021-nji ýylyň 28-nji noýabryna Öktösady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji sammitine gatnaşmak üçin ýene bir gedek iş tapary bilen Aşgabatda bardy. Bu döwürler Türkmenistanyň häkimet çalyşygyny, ýurdun döwlet başçysynyň wezipesiniň atadan ogla geçirilmegine şaýat bolmagy taýýarlanýardy. 2022-nji ýylyň 18-nji ýanwaryna henüz Türkmenistanyň möhletiniň geçirilen prezident saýlawlarynyň senesi uglan edilmänkä, şol wagt premier minister bolan Serdar Berdimuhammedow Özbegistanyň paýtagty Daşkent şäherine iş saparyny amal aşyryp Şawkat Mirziýoýew bilen duşuşdy. 12-nji martda Türkmenistanyň möhletiniň prezident saýlawlary uglan edildi. Merkezi saýlaw topory giň ýaýran saýlaw düzgün bolmalarynyň arasyna geçirilen ses berişligiň netijesini öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň 40 ýaşly ogly Serdar Berdimuhammedow ýeňi uglan etdi. Türkmenistanyň täze prezidenti şu ýylyň 14-15-nji ýylyny Özbegistanyň ilkinji döwlet saparyna amal aşyrdy. Bu saparyň dowamyna iki ýurdun arasyna 19 täze resmi nama gol çekildi. Şeýle-de bu saparyň dowamyna Türkmenistan we Özbegistan Amy derýanyň suw kirişdelerini dolandyrmak hakyna ulalaşyga gol çekdi. Özbek prezidenti bu ulalaşygy taryhy ulalaşyk adlandyrdy. Merkezi Aziýa liderleriniň 4-nji duşuşy 2022-nji ýylyň 21-nji iýulyna Kyrgyzstanyň Çolpon Ata şäherine geçirildi. Ýa-ni bu duşuşykda Merkezi Aziýanyň 3 ýurduny täze prezident wekilçilik edýärdi. Merkezi Aziýa liderleriniň 2018-nji ýylyň 15-nji martyny Astanada geçirilen ilkinji regional duşuşy bilen deňeşdirilenine 4-nji duşuşykda Tokayew, Japarow we Keçi Berdimuhammedow 3 Merkezi Aziýa ýurdunyň täze liderleri hökmüne sahna çykýardy. Bu sammitde Kyrgyzstanyň prezidenti Sadyr Japarow, Gazagystanyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew we Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew 21-nji asyrda Merkezi Aziýanyň ösüşi üçin dostlugy, hoşnýetli goňşuçylygy we hyzmatdaşlygy berkitmek barada täze hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekdiler. Täjikistanyň we Türkmenistanyň ýolbaşçylary bu şertnama gol çekmediler. Türkmen we täjik liderleri bu ulalaşyga öz ýurtlaryna içerki edilmeli işler gutarandan soň gol çekjekdiklerini ma'lum etdiler. Türkmenistanyň täze prezidenti Serdar Berdimuhammedow sentýabryň ortalaryna Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň Samarkandda geçirilen sammitine gatnaşmak üçin ýene bir gedek iş sapary bilen Özbegistana bardy. Özbek prezidenti iň soňky sapar 20-21-nji oktýabrda resmi sapar bilen Aşgabatda boldy. Galyp berse-de Türkmen prezidentiniň Türkiýe döwletler guramasynyň Samarkandda geçiriljek Nowatag sammitine gatnaşmak üçin ýene bir gedek noýabr aýyna Özbegistanyň Samarkand şäherine sapar etmegini garaşlýar. Soňky 5 ýylyň dowamyna iki ýurdun döwlet başçylary birek-bireke 15 töwerew döwlet resmi ýa-da iş saparlaryny amal aşyrypdyrlar. Ýöne synçlar bu saparlaryň hiç gaýtynyň Türkmenistanaky özbek adlyklarynyň ýa-da Özbegistanaky türkmen adlyklarynyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň gowlandyrylmagyna ýardam bermeýändigini aýdýarlar. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.